Salam qadırdan iyilleşler. Salam mähriban imannaky doganlam. Ilki bilen bütün imanı doganlamydy. Pesah bayram bilen çyn kalbymdan gutlamagy isleýärin. Ve bu günlerde İsa Mesih halasgärimiz ve Rabbimiziň biziň üçin görkeden bu belen söýgüsünden, merhemetinden dolup daşyp bereketlenmeňizi ve oňa olan umytly imanymyzda has hem berkep ösmeňizi Rabbimizden dile edýärin. Bugünkü günler bütün dünýäde ýaşaýan Ýewreýler we Mesihliler tarapyndan Pesah ýa-da Pasha ady bilen belli olan bayramçylyk bellenip geçilýär. Bu bayramçylygyň döremegine we bayram edilmeginiň esasyna nämeler bardygyny we näme sebäp bilen bu bayram edip bellenilýändigini belki size hem soraglar ýüze çykaranlar. Ilki bilen bu gepleşimizde men size Pesahyň mukaddes kitaplardaky taryhyny we Pesahyň biziň imanymyzyň çeşmesi we merkezi olan İsa Mesih Rabbimiz bilen baglylygyny düşündirip geçerin. Gelin ilki bilen Pesah sözüniň türkmen diline näme aňladýandygyny belläp geçelim. Pesah mukaddes kitaplaryň Köne Ahd bölüminiň asyl nuskalarynyň dili bolan Ýewreý dilinden gelip çykyp sowluk geçmek diýmegi aňladýar. Pesah Musa peýgamberiň döwrüne, Israil halkynyň Misirde gulçulukda ýaşan döwrüne Hudaý tarapyndan olaryň Misiriň gulçulugynyň halas bolmaklary üçin Misiriň halkynyň we faraonyň üstüne getiren 10 belasynyň 10-njy belasyndan gutulmaklary üçin Hudaýyň olara beren gutuluş çykalgasy bilen baglydyr. Hudaý Israil halkynyň Misirde çekýän eziýetdir agyrlaryny eşitdi we olary bu Misir gulçulugyndan halas etmek üçin Musa peýgamberi saýlap iýeripdi. Ve Musa arkaly Faraona we Misir halkyna gudratdyr alamatlaryny we jezalaryny görkezipdi. Haçanna Faraon Israil halkyny hatta bu 9 beladan soňra hem azad etmekligi ret edenne Hudaý iň soňky 10-njy belany, ýagny Misirde ýaşaýan ähli halkyň ilkinji doglan çağlarynyň üstüne iýinjek ölüm belasyny getirmeye çözüpdi. Ýöne bu ölüm belasyndan halas bolmaklary üçin Hudaý Musa arkaly Israil halkyna bir çykalga, ýagny gutuluş berdi. Bu üçin her bir Israil maşgalasy bir çirksiz, tämiz gudyny alyp onu öldürüp, ganyny ýaşaýan jaýlarynyň gapysynyň söýelerine çalmalydylar. Bu tarih barada Tövratda ine şeýle diýilýär. Israil halkyna aýt. Goý şu aýyň 10-njy güni her bir maşgala başy öz hojalygy üçin soýmaga bir canly saýlap alsyn. Eger bir hojalyk bir canlyny ýerden kiçi bolsa, onda olar özleriniň iň ýakyn goňşusy bilen bilelikde hersiniň maşgala agzalaryna göre bir canlyny öz aralaryna paýlaşsynlar. Canlyňyz hiç şeýle şiketsiz bolmalydyr. Muňa siz bir ýaşar tokly ýa-da bir ýaşar çebiş saýlap bilersiňiz. Siz ony şu aýyň 14 gününe çenli saklaň we şol gün giýje bütün Israil jemaatynyň hersi öz saýlap goýan canlysyny soýup öldürer. Soňra olar canlynyň ganyndan alyp onuň eti iýiljek öýleriň gapylarynyň iki ýan söýesine hemne üskü söýesine çalsynlar. Bu Rabbiň Pesahydyr. Şol giýje men Misiriň içine aýlanyp, Misirleriň ähli Nowahar ogullaryny, adamlaryndan tä mallaryna çenli ilkinji doglan erkeklerini öldüren. Men Misiriň ähli hudaýlarynyň üstünden höküm çykaran. Men Rabbdirin. Bolýan öýleriňiziň gapysyna çalnan gan siziň üçin nişan bolar. Men ol gany görenimne siziň üstüňizden sowlup geçerin. Men Misiri cezalandyranyna hiç şeýle bedbahtlyk sizi weýran etmez.
Ine şol günden bäri Israil halky müňýyllyklaryň dowamyna bu Pesah bayramyny belläp, özleriniň nädip bu ölüm belasyndan we Misir gulçulygyndan azat bolandyklaryny ýatlaýarlar. Şu günler bütün dünýäni sarsyran we ähli ýurtlary we milletleri galagolpluga we gorka salan virus ýaýramagy dowam edýär we başga bedbaçylyklar hem bolup geçýär. Bu ýagdaýlar adamlarda hasda köp gorkyny, umytsızlygy, kynçylyklary we ejirleri köpelýär. Emma yer ýüzünde her bir adamyň çekçek eziyetlerinden has beterini çeken we insanyň başyndan geçirjek her bir kynçylygynyň her birini başyndan geçiren İsa Mesih halaskarymyz bardyr. Ol göklerdedir. Älim jahany ol yaradypdy we ol Rabbin we Hudaýyň özüdir. Emma ol ýöne bir yaradyjy bolup, heniz ağrını we eziyetleri, kynçylyklary görmedik biri bolman, biziň baştan geçiren we geçirjek kynçylyklarymyz we eziyetlerimiziň iň erwedini we hatda ölümi hem dadyp gören biridir. Hudaý aslyna başta hem hemme zady kämil we kemçiliksiz yaradypdy. Hudaýyň yaradan dünýäsinde ähli gowluklar bardy. Emma Adam atadan başlap ählimiz Hudaýa garşy boyun bolmazlyk etdik. Günäli bolduk. Netijede yer ýüzüne eziyetler, belalar we kynçylyklar geldi. Gynansak da insanlar şeýle bir günälerine ozdular welin, bir-biriniň hem ganyny döküp, bir-birine eziyetler we ağırlar getirmegini bugünler hem dowam edýärler. Adamzat özüni bu çykalgasyz, umytsyz we ejirlerden dolu ýagdaýa getirdi. Hudaý elbetde bu ýagdaýda bizi düýünden ýok edip hem bilerdi. Ýa-da umuman biziň bu erwet ýagdaýymyza goşulman özüniň mukaddes we kämil mekanyna hem galyp hem bilerdi. Emma Hudaý yaradan adamlaryny söýýänligi üçin olaryň baky ykbalynyň bu belalaryň we eziyetleriň içinde galmagyny islemedi. Şonuň üçin hem Adam ata we Howwa'dan başlap özüniň olary halas etmek maksadyny olara aýan edip geldi. Adam ata we Howwa we onuň nesilleri olan biz elbetde günämiziň wagtlaýyn jezasyny çekýäris. Uruşlar, dawa jenjeller, gan dökmeler we tebigatdaky bedbatlyklar, kynçylyklar günälerimiziň netijesidir we bular arkaly özümiziň umytsızlykdadygymyzy görýäris. Bular arkaly Hudaý biziň ünsümizi özüne çekmek isleýär we onuň çykalgasyny, gutuluşyny gözlemegimizi isleýär. Hudaý söýgüsü we merhemeti bilen biziň dünýämize bu gutuluşy özü üpçün etdi. Onuň özü yer ýüzüne, insan keşfine girip geldi. Hudaý Musanyň döwründen başlap bu beren Pesah bayram gurbanlygyny olara bermek arkaly wagty gelenne Hudaýyň kämil we mukaddes Pesah gurbanlyk guzusyny adamzat üçin iýerjekdigini olara ýatlatmak isläpdi. Wagty gelenne bolsa, adamzady diňe bir wagtlaýyn belalardan we ölüm belasyndan halas etmek bilen çäklenmän, ruhy baky ölümden hem halas edip biljek gurbanlyk guzusyny göklerden yer ýüzüne Hudaý berdi. İsa Mesih bir gurbanlyk guzu kimin adamzadyň baky ruhy ölüm belasyndan halas bolmak üçin janyny haçda gurban berdi. Mukaddes ganyny dökdi. Israil'in Misir gulçulygyndan we ilkinji doglan oglan çağlarynyň bu ölüm belasyndan gutulmak üçin nişan bolup hyzmat eden zat günäsiz, şiketsiz bir guzynyň ýa-da toklaýynyň ganydy. Muňa meňzeşlikde adamzadyň günäleriniň baky muzyny tölemek üçin we Hudaýyň baky gahar gazabynyň insanlardan sowulmak üçin hem has kämil we mukaddes gan dökülmeli. Biziň günäniň jezasy bolan baky elhenç eziyetlerden halas bolmagymyz üçin İsa Mesih göklerden yer ýüzüne biziň dünýämize girip geldi we biziň ýerimize eziyet çekdi, zorluk gördü we dünýäde iň elhenç, agyrly ölüme, ýagny haçtaky ölüme
höküm edildi. İsa Mesih'in haçtaky çeken eziyetleri iň elhençli we iň eziyetli ölümni. Pesah bayramyna ine bu sebäpden biz İsa Mesih'in bizim üçin çeken eziyetlerini, ejirlerini we ölümini ýatlaýarys. İsa Mesih'in yaralary, eziyetleri we ölümi bizim ne derecede erwetdigimizi we bu eziyetlere bizim münasipdigimizi, emma şonna hem İsa Mesih'in bizim deregimize bu ejirleri çekip elhenç ölümi görenligini bize ýatladýar. Pesahta İsa Mesih'in çeken eziyetleri barada bellek geçmemiz ve bulary ýatlamagymyz gaty wajypdyr. Çünkü İsa Mesih bizim bugünkü günü dürlü taraplayın baştan geçirýän ve gelecekte hem geçirip biljek kynçylyklarymyzy, ejirlerimizi baştan geçirip bize teselli berýär ve bize düşünýänligini ve olar bize yardım edip biljekdigini biz görüp bilýäris. İsa Mesih ilki bilen ruhu taýdan, ýagny şeytanyň we onuň gara güýçlerine garşy durup kynçylyklar we eziyetler gördü. Şeytan onu synaga salıp yer ýüzüne gelmeginiň maksadyndan aýyrmaga çalışdy. İsa Mesih Rabbimiz we halaskarymyz şeytanyň synagyndan geçdi we ona gaýtargy berdi. Jinlara garşy göreşip erwet ruhlaryň we jinlaryň eziyet ve ejir astyna salan adamlaryny azad etdi. İkinciden İsa Mesih öz halkynyň dinar adamlarından kynçylyklar we ejir çekdi. Yahudi dinar muallimleri ve dinarları İsa Mesih'e eziyet berdiler. Garşysyna göreşdiler, höküm etdiler, maskaraladylar, urdular, üstüne tüýkürdiler ve soňunda haçta öldürilmegine sebäp boldular. İsa Mesih'in duygu taýdan eziyet çekendigini hem görýäris. Ol ağlayanlar bilen ağlady. Gamgyn adamlara göwnlük berdi. Özüni kabul etmän ret edenlerine olar üçin ol gynandy. Dördüncüden İsa Mesih yakynları tarapyndan, ýagny başta doganlary, dostlary we iň ýakyn şägirdleri tarapyndan hem ret edilip adamçylyk gatnaşyklaryna hem eziyet çekdi. Ol öz owadaşlary we halky tarapyndan izarlandy. Şägirdi tarapyndan 30 teňe satylyp ikilik edildi. Iň ýakyn şägirdi bolan Petrus tarapyndan 3 gedek inkar edildi we şägirdleri İsa'ny eziyetleriniň içine ýeke taşlapdylar. 5-njiden bizim baştan geçirýän maddi tarapdan kynçylyklarymyzy hem İsa Mesih baştan geçirdi. Ýagny şägirdi bolan Iuda Iskariot tarapyndan hyzmaty we günnelik mätäçlikleri üçin ulanylýan pullary ogurlanypdy we nädogry zatlara sarplanylypdy. Bizim her birimiz hem ýakynlarymyz ýa-da dostlarymyz tarapyndan belki de maddi kynçylyklara sezebar bolanlarys. Ananyp yardım eden adamlarymyz belki bizi ağırlanlar, hakymyzy ýenler, halal zähmetimiz bilen gazananlarymyzy belki de ýenler. Ýa-da gazanan hakyňyzy size berenlerler. Her nähili ýagdaý bolsa hem tapawudy ýok. İsa Mesih biziň çeken kynçylyklarymyza düşünýär we bize teselli bermegi başarar. İsa Mesih bu dünýäde bir padşah ýa-da häkim we ygtyýary we güýje eýe bolan biri hökmüne ýaşamady ýa-da gelmedi. Ol ýöneköy bir maşgalada dogurly. Elleri bilen işläp, agaç ustasy bolup zähmet çekdi. Emma bizden tapawutlykda ol mukaddes we kämilli. Hiç bir günah etmedi, yamanlyk etmedi, nädorluk etmedi. Emma şonna hem bir adamyň çekip biljeginden iň belent we agyr jezany we eziyetleri çekmeli boldy. İsa Mesih özüniň eziyet çekçegi barada öňünden aýdypdy. Onuň çeken eziyetleriniň iň elhenji hem onuň haçtaky çeken jebirlerdir. Haça çüýläp öldürmek jezasy Rim imperiýasy tarapyndan döredilip, kämilleşdirilipdi. Haçta ölüm jezasy bilen iň erwet günah edenleri ýa-da Rim imperiýasyna garşy gozgalan turzanlary cezalandyrýardylar. Çünkü haç
iň eziyetli ölümü getirýän jezady. Günäli hasaplanan adamy ilki gamçylap, ölü ýaly ederdiler. Soňra arkasyna asyljak ağacyny ýükläp, göterdip, bir beýik gaýaly bir ýere eltip, hemmelerin görüp biljek ýerine, uly ýollaryň ýakynyna, elinden we ayagyndan çüýläp, haçta köp günläp asyp goýýardylar. Haça çüýlenen adamlary geçýän adamlar maskaralap, üstüne tüýkürerdiler. Hapa sözler aýdyp, göwün agyrdyjy sögerdiler. Beýle ölüm iň maskaralayjy, iň eziyetli we dowamly ejir çekici ölümni. Ine şeýle ölüme, kämil, mukaddes bolan, älem jahany yaradanyň özü bolan İsa Mesih seniň we meniň üçin höküm edildi. Ol bul maskaraçylygy, eziyetleri, ağırları özünün günählligi üçin ýa-da bulara munasip bolandygy üçin däl, seniň we meniň üçin, biziň üçin çekmeli boldy. Onuň ýerine biziň her birimiz şol eziyetlere, baky cehennemne çekmelidik. Emma İsa Mesih bizi halas etmek üçin janyny we bedenini pida etdi. Ol bularyň baryny biziň munasip bolandygymyz üçin ýa-da ýaşy adamlar bolup Hudaýy hormatlandygymyz üçin çekmedi-de. Biz erwet, günäli we şeýle erwetlikleri edip bilýän adamlardygymyz, ýagny Hudaýyň duşmany wagtymyz biziň üçin merhemeti bilen biziň ýerimize jeza aldy. İsa Mesihiň haçdaky ölümi heptäniň 5-nji günüdi. Bugün adamzat taryhyna iň erwet we tümlükden dolu bir günni. Çünki älem jahany yaradan, her bir insana ýaşaýyş demini beren we adamzady halas etmek üçin gelen halaskär Reb İsa Mesihi adamzat we gara güýçler höküm edip öldüripdiler. Emma şonna hem İsa Mesih ölümüniň we eziyetleriniň içinde adamzady gargamady. Tersine günäleriniň bagyşlanmagyny hödürledi. Ol näme diýipdi? Ölüp barýan wagtynda, haçta wagtynda, eziyet çekýän wagtynda ol şeýle diýip doga etdi. Atam, olary bagyşla. Sebebi olar näme edýänlerini bilen oklar. İkinciden, İsa Mesih haçtaky çeken eziyetleri we ölümüne özüne iman edenlere cennete girmegi hödür etdi. Cehenneme höküm edilip, günäleri bilen muňa munasip bolanlara özüne iman arkaly cennete girmegi hödürledi. İsa Mesih'in iki tarapynda hakykatdan hem cenayet edip höküm edilen iki sany garakçylar haçta çüýlenipdiler. Olaryň biri İsa'ny ret edip, onu maskaralapdy. Beýlekisi bolsa, İsa Mesih'e iman edipdi. İsa Mesih ona bu imany üçin özü bilen şol gün cennete barjakdygyny söz berdi. Muňa meňdeşlikde senin günälerin ne derecede erwet bolsa da, belki de sen hiç kim tarapyndan kabul edilmeyen ret edilip, belki de ölüm ýastygyna yatan bolsaň hem we günälerinden hiç bir zat edip aklanyp bilmejeňi bilýän bolsaň, İsa Mesih'e şu wagt iman eden wagtyň, ýagny onuň haçta senin üçin eziyet çekenine şu wagt inansaň, İsa Mesih sana, maňa we biziň hemmemize cennete girmemizi wada berýär. İsa Mesih haçta çydap bolmayan eziyetleri çekýän wagtynda hem daşda öwrenläki özüni maskaralan adamlara hem ellerine we ayaklarına çüy kakıp haçı çüýlänlere hem gamçylap uranlara hem üstünden gülüp nälet ýagdyrýan dinarlara hem özüni taşlap giden iň ýakyn şägirdlerine hem haçtaky ölümüne seredip duran ejesine we doganlaryna hem qahar we gazap bilen olary höküm edici seretmedi de olara haýpy geldi. Olar üçin ýüregi awady. Olaryň günäleri we bu dünýäde höküm sürýän şeytanyň täsirinde bolup, ruhu körlükde galyp, olaryň köpüsiniň näme edýänliklerini hem bilmeýänligine haýpy geldi we olar üçin gynandy.
İsa Mesih senin ve menin, bizim her birimizin Hudaý tarapyndan baky ret edilmezligimiz üçin we bakiyette Hudaýdan aýry bolmazlygymyz üçin bütün adamzadyň günälerini öz üstüne alanlyk üçin Hudaý tarapyndan wagtlaýynça ret edildi. Bu bolsa onuň çeken eziyetlerinden iň erwedidi. Senin we menin ret edilmezligimiz üçin ol Hudaý tarapyndan wagtlaýynça ret edildi. Günäniň näletini eýnine çekdi. Iň soňunda İsa Mesih günä üçin we Hudaýyň adalaty üçin adamzadyň günälerinden halas bolmak üçin ähli zadyň haşdaky ölüm arkaly berjaý bolandygyny aýdyp, hemmesi berjaý boldy diýdi we başyny egip jan berdi. İsa Mesihiň ölümi we dirilişi peýgamberler tarapyndan peýgamberlik edilip öňünden aýdylypdy. We ýazgylarda ol barada aýdylanlaryň bary berjaý boldy. Ol öldürilmeli we öldürildi. Onuň sünkü döwülmeli däldi. Aýdylşy ýaly Rim eskerleri ölenleriň ölendigine göz ýetirmek üçin haça çüýlänleriň injiklerini döwerdiler. İsa Mesih bolsa eýäm jan beripdi. Bu arada ýazgy ine şeýle diýär. Şol gün taýýarlyk günüdi. Ertesi bolsa esasy gün, sabat günüdi. Şol sebäpden sabat günü cesetler haçta galmaz ýaly Yahudilaryň başdanlary Pilatdan haça çüýlenenleriň injiklerini döwüp cesetler aşak düşürmegi haýyş etdiler. Şonuň üçin hem eskerler baryp ilki bilen İsa'nın gaptalyna haça çüýlenen birinji adamyň, soňra ikinji adamyň injiklerini döwdiler. Emma İsa'nın ýanyna gelenlerine onuň eýäm ölendigini görüp injiklerini döwmediler. Muňa garamazdan eskerleriň biri naýda bilen onuň böwrüni dildi. Şo wada ondan gan bilen suw çogduruldy. Muny gören adam şaýat boldy. Onuň şaýatlygy hakdyr. Ol siziň iman etmeňiz üçin özüniň dogry sözleýändigini bilýändir. Bu iş onuň ýekeje sünkü hem döwülmez diýilen mukaddes ýazgylaryň berjaý bolmagy üçin boldy. Mukaddes ýazgylaryň başga bir ýerinde bolsa, olar özleriniň deşim edenne serederler diýilýär. Soňra İsa Mesihi bir Aramatiyaly Yusuf atly adamyň gonamçylyk gowagyna kepene dolap jaýladylar. Bu bolsa oňa ilki başda iman edenler üçin ýas günüdi. Umydsızlyk, gorku olary gaplapdy. Dünýä we dünýäniň gara güýçleri tümlügi görýärdiler we bu üçin begenýärdiler. Emma Hudaý tümlükten nury ýene-de parladyp ýagtylandyryp biljekdi. İsa Mesih bu ölüm we eziyet tümlüginden ýene-de täzeden direldi. Onuň dirilişi we umydsızlyk we gorku içinde bolanlara umyt we galkynyş getirişi barada indiki gepleşiklerimizde görün ederiz. Gadyrdan illeşim, sen İsa Mesihiň çeken eziyetleri we onuň ölümi arkaly sana hödür edilen günälerinden bagyşlanmak, cennete girip bilmek we Hudaý tarapyndan baky ret edilmezligiň üçin berilen merhemet barada İsa Mesihiň eziyeti barada eşitdim. Bir gowa adam üçin ýa-da ýakynlar üçin belki bir adam janyny pida etmegi bolup biljek zatdyr. Emma Hudaý sen we men günä edip onuň düşmanlary wagtymyzda özüniň hökmüne we cehennem oduna gitmeklige münasip wagtymyzda bizim üçin İsa Mesihi göklerden iýberdi. İsa Mesih bizim ýerimize bu elhenç eziyetleri çekdi we öldürildi we jaýlandy. Sen bulara iman edip baky ölüm belasyndan we baky eziyet getirjek cehennem odundan halas olmak isleýär misin? Bugünkü umytsızlyklaryňdan we gorkularyňdan halas edip sana düşünüp teselli we göwnlük berjek halaskär İsa Mesih'e şükürler edip, kabul edip, yaradan Hudaý bilen hemişelik bağlalary kimin aragatnaşykda bolup, onuň bereketlerinden, rahatlygyndan, ýaşaýşyndan dolu bolmak isleýär misin? Israil halkynyň üstünden ölüm belasy,
Guzuýynyň gany arkaly sowulup geçişi ýaly. İsa Mesihiň haçdaky döken gany arkaly Hudaýyň baky ölüm belasy seniň üstüňden hem sowulup geçer. Eger bu seniň islegiň bolsa, onda şu wagt kalbyňda İsa Mesihe yüzlen. Onu kalbyňa halaskäriň we Rebbiň hökmüne çagyr. Günähleриň üçin toba et. Onuň haçdaky ölüm arkaly sana görkeden merhemeti we süýgüsü üçin minnetdarlyk aýt. Mähriban imany doganlar. Rebbimiz İsa Mesih biziň her birimiz üçin bu haçdaky eziýetli ölümi baştan geçirdi. Onuň süýgüsi bu haçdaky çeken eziýetlerine we ölümine bize doly bildirildi. Biziň janymyzy baky ölüm belasyndan halas etmek üçin Pesah guzuýymyz İsa Mesihe şükürler aýdalyn. We onuň bu ajaýyp gutuluşuna onu şöhratlandyryp, onu beýgellip, onuň bu ajaýyp hoş habaryny eden merhemetini ýakynlarymyza hem bildirelim. Goý Rebbimiz size pata bersin. Amin. Adamlar İsa Mesihiň ýyzyna ermäge taýýar bolanlaryna oňa ýönekey dilek arkaly ýüzlenip bilerler. Mümkin seni ýem İsa Mesihi öz ýüregiňe çagyrmaga taýýarsyň. Eger bu şeýle bolsa, häzirki aýdyljak dilege ümsüm öz ýüregiňde goşulyp bilersiň. Rebbim İsa, men sana mätäç. Meniň günälerim üçin haçta janyň gurban edenine men minnetdar. Men öz günälerimi boyun alýan we toba edýän. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskärim we Rebbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnetdar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýyzyňa eriji bolaýyn. Amin.